Eşek. Sen eşek. Sen eşek. E, elini uzatma sen eşek. Elim uzatmam seni sen eşek. Sen eşek. Eşek. Ey, sen eşek. Eşek. Eşek diýdim eşek. Näme diýen? Eşek bolsa eşek diýerine. Sen eşegiň çagasy kürres kürres. Menmi? Hawa. Men kürre bolsam sen eşek kakasy. Garry eşek sen, garry eşek. Men garry eşekmi? Eşek sen, garry eşek. Sen alsa eşek. Sen eşek. Eşek eýsene, näme diýen? Eşek bolsa eşek. Asla eşek. Eşek eýsene. Eşek. Sen eşek eý. Öý. Näme o? Ikiňiz garyndaşam ekeniňiz-ä. Sögüşmek nämä gerek-aý? Oňşaýmaly ekeniňiz-dä. Ey sen eşek ey. Sen eşek. Eşek lay sen. Hawa gotur eşek özüňem. Be. Girdi. Ma. Dogry da valla. Kelläňi agyrtma ýapsana gapyny. Eşek. Ýör.